قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. Ey Muhammed, sen ayt, yer yüzünde seyredin görün. Sizden olalqı geçen milletlerin ağıbatı näme bolupdyr? Oşolaryň köpüsi müşrikdiler. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. Pes ey Muhammed, sen yüzüňi dogry tut, bu nihayetde dogry bolan dini İslamyň tarafına. Ol gün gelmeden ozal ki ol güni Huda tarafından qaytarılmaz. Bu ol güni qaytarmak mümkin däldir. Ol günün gelmegi hakdyr. Ol günde adamlar ferqa bolarlar. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. Her kim kafir bolsa, pes kafir bolmagynyň webaly şonuň öýdi üçindir. Ve her kim salih amel kesbetse, pes ol öýdi üçün cennetlerden jaý teýýarlar. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. Ta Allah tebarek ve taala iman getirip salih amallarını kesbedenlere öz fazl kereminden sowap bersin diýip, tahqiq Allah tebarek ve taala kafir cemaatleri gowy görmez. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. O Hudaýyň birligine we gudratyna delalet etýän alamatlardan we nişanalardandyr. Yerlerini iýermegi, barany rahmet bilen buýuşlukça edip, we size dağıttırmak üçin özüniň rahmetinden we nawlar şonda ýörisin diýip Hudaýyň emri bilen we size tejaratyň wesilesi bilen Hudaýyň nigmatyny talap etseňiz diýip, o şaýat siz şükür edersiňiz diýip bu nigmatlary. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. O tahqiq biz sizden ozal rasullaryny iýerdik öz kowmlaryna. Pes rasullar mucizeler bilen şolarga geldiler. Pes mujrim bolanlardan we günahkarlardan intigam aldyk. We bize lazımdyr musulmanlara medet we nusrat bermek. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. Allah tebarek ve taaladır yerlerini iýerýän, pes sürer bulutlaryny asmanda ýaýradar özüniň isteýän formuna. We bulutlaryny bölek eder. Pesten görersiň şoň arasyndan ýagynyň gaçrasynyň çykyşyny. Pes şol baranyny özüniň halan bendelerine ýetirse, nagah şolar şat bolarlar. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ أَن يُنَزَّلَ عَلَيْهِم مِّن قَبْلِهِ لَمُبْلِسِينَ. وتحقيق şolar ýagyn ýagmazdan ozal nihayetde naumiddiler. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض
كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. Pes siz Hudaýyň rahmetiniň äserlerine bakyn görüň. Ne tariqy hoş bolan yerini ýene sebze horram etipdir. Tahqiq şol zat, ýani goryp hoş bolan yerini sebze horram eden Allah ölüleri de dirildir. O şol her bir işe qadir.